Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Mehriban müştaqlar, hememizden bilşimi diýeli. Şu gün 1 sentyabr, Güýz pasynyň ilkinji güni. Şeýlede ýurdumyzda bilimler we talip ýaşlar gününiň belenýän güni. Biz siziň ähliňizi Dörejilik toparmyzyň adyndan bilimler we talip ýaşlar güni bilen tüýsürekden gutlaýarys. Gelin bolsa habarlarymyza geçelim. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 1 sentýabryna kysanyna ýaşlar barada dowlat siýasat hakyna kanun kabul edildi. Täze okuw ýyly başlady. Ilkinji jaňlar kakyldy. Gazagystanda täze dowr prezident bir möhlet saýlanyp biler. Amerikanyň kompaniýasy Milan toporny satyn alýan habarlar ýetirýär. Ýaşlar barada dowlat siýasat hakyna kanun kabul edildi. Şu günü paýtagtymyzyň mekan köşkünde geçirilen Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýynyň dowamyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow rejelilen görnüşli ýaşlar barada dowlat siýasat hakyna Türkmenistanyň kanunyny gol çekdi. Munyň özi Nowataky ýaşlar forumynyň ähmiýetini has artdyrdy. Ma'lum bolşaýaly, şu ýylyň 14-nji iýunyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow ýaşlaryň gatnaşmagyna dowlat ýaşlar siýasatyny bu ugurda milli kanunçylygy kemilleşdirmäge bagyşlanan maslahat geçirdi. Şonu ýaşlar barada dowlat siýasat hakyna Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmelerdir goşmaçylary girizmek bilen bagly teklipleriň ministrlikleriň, pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň hünärmenleri, halipa professorlardyr alimler tarapyndan öwrenilip we seljerilip, Milli Geňeşiň meclisiniň garamagyna hödürlenmeginiň maksady laýyk boljak barada aýdyrly. Şonlukda agzalan kanunyň rejelenen görnüşini, şeýlede onuň bilen baglanşykly salgytlar hakyna Türkmenistanyň bitew kanunyny goşmaça girizmek hakyna, harby borçluk we harby gulluk hakyna, Türkmenistanyň kanunyny goşmaça girizmek hakyna kanun tassamalaryny taýýarlamak boýunça işler alınıp barly. Täze okuw ýyly başlady. Ilkinji jaňlar kakyldy. Şu gün Türkmenistana bilimler we talip ýaşlar güni giňden belenýär. Şu münasibetli ýurdumyzyň ähli künjegini bayramçylyk çärelerine giň ermerli. Aşgabatda we welaýatlarda täze okuw terbiýeçilik edaralarynyň açylmagy bayramçylygyň dawarasyny has artdyrdy. Orta, ýörükli orta hemde ýokary okuw mekdeplerine dawaraly nizamlar guruldy. Mektep durmuşuna ilkinjigede qadam masyan 159.772 okuwça hormatly prezidentimizin adyndan kompýuterler sowgat berildi. Ýeri gelende belesek 2022-2023 täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli ýurdumyzyň çägini orta mekdepleriň 7-si, çağlar baglarynyň 5-si ulanmagy berildi. Täze okuw ýylyna Türkmenistan boýunça 1882 sany orta mektepde 1.574.737 okuwçynyň, raýat ugurly 20 sany ýokary okuw mektebine 65.242, orta hünär okuw mektepleriniň 42-sinde 26.479 talibiň okumagyna garaşylýar. Molimçilik ugurly orta hünär we ýokary okuw mekteplerini okuwlaryna tamamlanan ýaşlaryň 3165-ti Aşgabat şäheriniň hemde welaýatlaryň bilim edaralaryna işe ýolanyldy. Gazagystanda täze dowr prezident bir möhlet saýlanyp biler. Şu güni Gazagistan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew Gazagistanyň halkyna ýüzlenme bilen çykyş etdi. Bir sagatdan gowrak dowam eden çykyşynyň barşyna prezident Kasym-Jomart Tokaýew wagtyndan öň prezident saýlawlarynyň geçirilmegi, şeýle hem ýurdun täze ykdysady ugurunyň görkezleri barada çykyş etdi. Gazagistanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew prezidentiň ygtyýarlyk möhletini gaýtadan saýlama hukugy bolmazdan 7 ýyla çenli çäklendirmegi teklip etdi. Prezidentiň möhletini diňe bir möhlet, ýagny 7 ýyl bilen çäklendirmegi teklip edýär. Häkimiýetiň emeli gelmegi we işlemek üçin sivilizlenen ýörelgleri döretmeli. Täze prezident ulgama syýasy durnuklugy, Gazagistanyň jemgyýetçilik guruluşynyň durnuklugyny güýçlendirer diýip Kasym-Jomart Tokaýew parlamentiň palatalarynyň bilelikdäki maslahatyna eden çykyşyny aýtdy. Şeýle hem prezident Tokaýewiň çykyşyndan öňe sürülen başlangyçlar şeýle. 2023-nji ýylyň ortalaryna çenli Gazagistanyň syýasy guruluşyny täzeden döretmegi teklip etdi. Şu ýylyň güýzünde wagtyndan öň prezident saýlawlaryny geçirmek göz öňüne tutuldy. Beýname boýunça prezident saýlawlary 2024-nji ýylda geçirilmeli.
Täze siyasi döwrüň başlanmak üçin prezidentin ygtyýarlyk möhletini 7 ýyl edip, bir gezek saýlanmak hukugynyň berilmegi teklip edildi. Mundan ozal 5 ýyl möhlet bilen 2 gezek saýlanmak hukugy bardy. Geljek ýylyň 1-nji ýarymyny ýurduň mejlisine wagtyndan öň saýlawlar geçirmek meýilleşdirler. Amerikanyň kompaniýasy Milan toparyny satyn aldy. Soňky döwürde Amerikanyň kompaniýalary Ýewropada futbol toparlaryny satyn alýar. Amerikaly işgöwer Todd Bowley Angliýanyň Chelsea toparyny satyn alypdy. Häzir ursa başga bir Amerikan topary Italiýanyň Milan toparyny satyn aldy. Amerikanyň Red Bird Capital Partners maýa goýum kompaniýasy Italiýanyň Milan toparyny dogry satyn aldygyny ma'lum etdi. Bu wagtda Elliott Advisors UK Limited kompaniýasy bilen geleşik baglaşyldy. Geleşigiň bahasy 1,12 milliard euro deňdir. Şeýlelikde bu geleşik doglugyna ýapyldy. Şol wagtda Elliott kompaniýasy Milan toparyny köp bolmadyk emlek behwitlerini we direktorlar geňeşini orna saklap galýar. Red Bird Capital Partners kompaniýasy Fenway Sports Group kompaniýasynyň maýadary. Bu kompaniýa Liverpool futbol topary hemde Boston Red Sox baseball toparyna eýetçilik edýär. Şol wagtda Red Bird kompaniýasy Fransiýanyň Toulouse futbol toparynyň gözäwçilik paýnamalaryny eýeder. Ine mehriban müşdoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Türkmenistanyň prezidenti Özbegistan Respublikasynyň garaşsyzlyk güni bilen gutlady. Türkmenistanda ýürütülüşdirilýän orta mektepleriň 190-sy hereket edýär. Istanbulda seýahatçylar üçin ýeňillikler dörediler. Dizel ýangyjyny we suwuklandyrylan gazy eksport etmäge gelişikler baglaşyly ýaly habarlary Atawatan Türkmenistanyň.com saýtymyzdan giňişe okap bilersiňiz. Mehriban müşdoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun.